Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemmejaňyza salam, men Altyn. Habersız kalma gepleşigimiziň 299-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, mene göni täzeliklere başlasym gelýär welin bir zat haýyş edeýin sizden. Soňky wagt YouTube ýene statiskalary düşürýär. Sizden haýyşdym şu videony dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Men wasa täzeliklere başladym. Klip täzeliklerine başlaýar Spiter bilen bizinkiler oýnandy. Kliwe söz ýok. Masovkany obrazlary gaty gowy taýnapsyňyz, prosta malades. Baryalı kanna, hanna, şey diye bizimkiler oynandı. Bizimkiler oynandı. Men ýaňy aýlara mejede gowşap başladym ka diýdim welin aýlara kakam klibi bilen ýene rekordlardy. Kakam klibi 5 ýylyň dowamyna 150 000-a ýakyn görüldi. Aslında bu bir gyska film diýsegem ýalňyşmyr. Rollaklary, klibi düşürenlere de berekella. Oğuz vara gel. Bar iyisin ulan ol, dikinin ulan ol. Men ödüm ederim. Bar. Elin nerede? Hay men ne bileyim, otağından çıkman o töröde. Be, o ne öyle otağından çıkman o törö? Ha? Dik çıkardın mı? Daktılar kalmadı yok ki durmuş aileler katı kalkım. Ne de sonra da yakıp bilmedi adamların eden minneti. Dizel Fit Meylis Halbayız herekede devam. Eşteğen maşra herekede devam. Moda gidivatır, harga uğrada ulu yol vart yatır. Anlayan mı? Yine bizde var rolüne yarayan mı? Her kimin göz edip karayan mı? Beller men şey anlayan. Emin Rasen täzelik ödürläpdir, pozitiv. Pırla bile aydıma seret ondan on. Sağlım dinamit sözle bomb. Yok teyden estres, yağday tüpem Mercedes. Dimesena, pesesena, seretsena, besesena. Kuluğumu dolu sesetsena. Yine bir täze klip Merdan Kakıvelliyev özüň üçin. Sensiz bilir ve dağlar kaymağı. Bolup iki yanatın toynağı. Hanı neme ettin ödödün için. Yine bir täze klip Selvi Kakanowa halayan. Sen varada hem beradi, halayan men hem beradi. Sen sevgin feci hali, gerek bana havayali. Sen varada hem beradi, halayan men hem beradi. Enni eliyat halkaydım time. Gülşürün Öwez Mämedowa ýagny Kürt gyzy konsertdan klibi. Arap dilli sowdum. Uyutulur köynüğünü kan bilen. Hay boyadılar köynüğünü kan bilen. Adı belli Arap dilli sevduğum. Ayrılıktın yanı yetin kan bilen. Adı belli Arap dilli sevduğum. Yine bir halkaydım Hemra Recep bilen. Ne yergalar ne yurtlar, ne kuşgalar ne gurtlar, ne Türkgalar ne Kürtler, hem yıllar kalmalar. Ne yergalar ne yurtlar, ne kuşgalar ne gurtlar, ne Türkgalar ne Kürtler, hem yıllar kalmalar. Dostlar, indi siz için Yürüyte täze şahacık koştuk, ekskluziv täzelikler, yani ön görüp eşitmedik täzelikleriniz. Täzeliklerin iň beti, iň gowsy meje tamada. Yadınızda olsa Jahan Bagşy studiyada Sabu Artikov'un Ececan ýen aýdymyny canlandyranna Jeytunur mihmançylyga bardy ve şu aýdyma ýakynda klip çykýar. Haklarımı taşlamam, bayılıp gelir min gözlerimi yaşlamam. Indiki ekskluziv
ekskluziv täzelik Mednazarov bilen Celil täze aýdym ýazdy. Sazyny Vastoşny tagamlary duýup bolýar we şu aýdyma ýakynda klip gödürilýärler. Dostlar, sizin pikiriňiz oglanlaryň bu aýdymyda hit bolarmy? Empo şarjona Didar Nurberdiyev bilen başlaýar Şarap. Dudağın kırmızı şarap, aramızda yok barikat. Uçtu kafa gitti ya, geri gelmiyor. Beden titriyor, nedenini bilmiyor. Yine bir Empo täzeligi Batır Muhammed Fit Yıldızcık Edidim. Edidim, seyinim edidim. Gelir misin bugün toya edidim. Gelir misin bugün toya edidim. Endiki aýdym hip-hop dünýäsinden Eýranly türkmenlerimizden Brev Zaman Yama Yama. Payme qalarım ya ölürüm. Gönlüm yama yama yama. Yüreğim yama yama yama. Yağ yağış dama dama dama. Gözümde yaş. Battım kama kama kama. Dostlar, indi gelýär iň gowy şagajyklarymyzyň birine, könüleri ýatlar şagajagyna. Eldar Ahmedov Geçtin gittin. Ne ağlayacağım sen aşığın ne de güldürüyen. Seyrime cevap verme beni yandır ya. Çıkalım da sen yanlarıma, güller alıp ellerime. Bakmadın güllerime gittin geçip. Benim yanlarıma çıkma diye, bana güllerimi verme diye. Yandırdın aşığını gittin geçip. Yine bir könüleri ýatlaly Oraz Durdiýew Gyz Ykbaly. Söyleyen deyip başta kaçarsın bana. Anlattırın senin yalan sevgine. Yerinde düşünüp men ağlayan. Kara gözüm yaşıyla yatlayan. Yerinde düşünüp men ağlayan. Kara gözüm yaşıyla yatlayan. Ne düşündür söyleyen deyden söylesem. Sevmedim ben seni söyleyen deymesem. Kıylanmazım söylenmesem kulaklaşım. Eldimin kıylanıyor geçen günlerime. Ne düşündür söyleyen deyden söylesem. Sevmedim ben seni söyleyen deymesem. Dostlar, könüleri ýatlamda ýadyma düşdi. Bugün oglanlarymyzyň bayramydyr ha. Oglanjyklar, jorapçyklaryňyzy aldyňyzmy? Neşip etsin. Yo, değişýän bayramyňyz bilen. Bir de aldamam. Indi gelýär tesirleri okumaly şarjymyzda ilkinji tesir adyp bayrak gazanan dostumuz Alim Yolbarsow. Salam meýjatama. Salam. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Bäwül Çaryýew. Gatygo gepleşik täze üstünlikler arzu etýän. Tesiriňiz üçin köp minnettar. Ýene bir tesirimiz Kerim İlli. Men 81 ýaşymda. 2020-nji ýyldan bäri media taman görýän. Her hepde hezil edip görýän işiňize üstünlik size ýetip gelýän 11 aýyň sultany mukaddes orazalaryňyz kabul bolsun. Siziň hem orazalaryňyz kabul bolsun. Görýän maşraga media taman men gelenim bäri görüp başlapdyrmyşdyrmyz. Siz ýalňyş toklarymyz badygyna diýseň begenýän. Indiki tesirimiz Araz Muhanow. Kuwady mihman edeliň haýyş neşip bolsa edersin. Indi gelýär soňky tesirimize Muhammed Akmuradow. Salam media tamanyň işgärleri. Altyndan gatygo alyp barýan işiňize üstünlik. Aýda ýözüň bilen güläliň aýdymy gatygo bolupdyr. Siz azat dönmezsiň, şol aýdymyny gatygo ýerine ýetirdiň. Aýdym aýsaň, seniň birinji fanadyň men bolardym. Täzelikler bilen tanışdyrýanyňyz üçin sag bolun. Belgradda okuyan studentleriň adyndan salam ýollaýan. Bizden hem size ullukan salam. Aydımçılarımız söylemekene, men şu alp barcılığıma devam edivereyim. Dostlar, bu bölümde täzelikler kemräkdi, ýöne gowy täzelikler bardy. Dogrymy? İçinde iň halan täzeliňiz haýsy tesirlerde belläň. Men bolsa şeýlelik bilen bölümi jemleýän. Indiki bölümde görüşýänçä özüňize gowja serediň. Hoş, sag bolun.
Men telefon verdim şeýle gyşyk şondan ya sana şeýle görnýäm-ki. Hadi başaýym. Molades ata bar. Ata var gel yap bak. Biz ýazga başlasak gün gelýär adamlarym ne? Gelenim bilýär. Gowşa täze gowy enerjil başam. Okey ma bu kızlar Bitistan sayna. Ağzım çöreklükler kalýar. Dowam, herekete dowam. Häzir sen adyň aýtdın. Herekette bereket. Biz herekette. Tüf gözlegirayma jora. Sen nire aýdyp barýan aşram? Bugün bayram. Herekette. Bugün oğlanlar herekette. Met Nazarov. Şarap. Ona dinleyen görýän maşra Celil gitar diýdi. Tamam tişik düştüm diýerler. Ay wowda çişik men nemet ýa çiş. Özüm bir 50 kilo. Gyjagalarym ýazýan görýän maşradyň oğlanlary ödünüp. Daýdaýynda hän aşraga olan. Mana şu soňuna geldikde. Näme diýip aýdyn dost? Haydar ondan boýasy Yo, o goýsar aýtjak ýöne. Dost näme diýen oğlançyklar